Olar beýleki şägirdleriň ýanyna gelenlerine, olaryň daşyna üýşüp duran uly mähelläni gördüler. Tövrat mugallimlaryň käbiri şägirdler bilen jedelleşip durdy. Tutuş mähelle İsa'ny gören badyna, gen garly we hemmeler desine ylgaşyp gelip oňa salam berdiler. İsa adamlardan, "Bular bilen näme hakda jedelleşýärsiňiz?" diýip sorady. Mähelläniň içinden biri oňa, "Mugallim, seniň ýanyňa oglumy getirdim. Arwahjyn ol geplemedi ýaly, onuň dilini baglady. Arwahjyn onu tutanna ýere urýar. Oglan agdyny köpürjükledip, diýişlerini gyjyrdadyp gatap galýar. Seniň şähertleriňden oglumdan arwahjyny gowy çykarmaklaryny haýyş etdim. Ýöne olar başarmady." diýip jogap berdi. İsa olara, "Ey imansyz nesil, men haçana çenli siziň bilen bolaýyn. Haçana çenli size çydaýyn. Oglany meniň ýanyma getiriň." diýdi. Olar onu İsa'nın ýanyna getirdiler. Arwahjyn İsa'ny gören badyna oglany gaty silterledi. Oglan ýere ýazylyp, agdyny köpürjükledip togalanmaga başlady. İsa oglanyň kakasyndan, "Munyň beýle bolanyna näme çawat boldy?" diýip sorady. Kakasy, "Çağalyndan bäri şeýle. Arwahjyn onu helakläjek bolup, telim gezek oda, suwa atdy. Gaýrat etde, başardyňdan kömek et, bize haýpyň gelsin." diýdi. İsa oňa, "Başardygyňdan diýmäň näme? İman edýän üçin hemme zat mümkindir." diýdi. Şo bada oglanyň kakasy aglap, "İman edýärin, imansyzlygymy ýeňmäge kömek et." diýip gygyrdy. İsa mähelläniň ylgaşyp gelýänini görenne arwahjyna käýäp, "Ey kerlik hem larlyk ruhy, sana buyurýar, oglanyň içinden çyk, oňa gaýdyp girme." diýdi. Arwahjyn gyýgyryp, oglany has beter silterledi de ondan çykdy. Oglan ölene meňdeýärdi. Şonuň üçin ol ýerdäkileriň köpüsi ol öllü diýişýärdi. Emma İsa oglanyň elinden tutup galdyrdy. Ol hem ýerinden turdy. İsa öýe girenden soň şägirdleri özlörke ondan, "Biz näme üçin arwahjyny çykaryp bilmedik?" diýip soradylar. İsa olara, "Bu hili arwahjynlary Hudaýa doga dilek etmekden başga hiç zat bilen çykaryp bolýan däldir." diýdi.